Assalamu alaikum vatandaşlar, hemmäňizden Gurban bayramlaryňyz gutly we mübarek bolsun. Bugün men COVID-19 barada çykyş edetmeli. Öz bildiklerimi aýdyp geçetmeli. Siziň hem bilçiňiz dialog Türkmenistanyň içinde vatandaşlarymyz bu mawt gaty ullakan zulüm edilýär we siziň hem bilçiňiz dialog bu mawt Türkmenistanda karantina bar. Aýöne karantina nähilek ýagdaýda bar. Karantina bolmaz diyalog edilenok. Sebebi COVID-19 keseli köpçülüğü iň gowuryan yeri köpçülükdir. COVID-19 şo köpçülük bolan wagty şo hasan bir adamyň COVID-19 bolmagy hemme kişe yeterlikdir. Sebebi on asgyrmasy, gürlemesi şo daşy adamlaryň COVID-19 keselini almagyna sebäp bolýanlar vatandaşlar. Men aýdyp geçänim sebäbi we sizden bilýäňiz, aýöne menem şonu da aýdyp geçetim belýär. Türkmenistana şu wagt 10 ýylyň aýlyk diýdiň ýa ýene bir gat diýdiň halk hemmesi bir ara gelmeli bolýar mejburi ýagdaýda. Bunam edýän hökümet nähillik ýalňyş hereket edýän öz gatygy bolýar. Aýöne buň öňüni özümiz aljak bolalýan vatandaşlar. Daşary çykanmyzda hökman ýagdaýda eger 50 bar bolsa 50-mizi giýelim, maskamyzy dakalym. Şol maskany bir gün içinde 2 ýedek 3 ýedek ulanmalym köpçülük ýere çykýan bolsak. Egerde köpçülük ýere bir günüň içinde 3 ýedek çykýan bolsak, şu maskany elimizden geldiginçe ütgeçek bolalım. Ýagdaýymyz bolduğundan ütgeçek bolalım ve maskany näçe arasda tutsak, näçe dezinfektaly tutsak, şonça da özümizde peýdadyr. Sebebi koronavirus matalara da yapışýanlar, hemme da yapışýanlar. Koronavirus ýeke adamyň ennamyna ýa-da zatda ýaşaýanlardyr. Koronavirus hemme ýerde ýaşap bilýändir, keseldir. Şo sebäplen gaty bakym adamdan adama geçýänler. Men aýdasym gelýän zady daşary çykan wagtymyz, daşary çykyp köpçülük ýere barlan wagty, köpçülük ýerden eliňizden geldiňçe bir iň azyndan bir 2 adım daşarakda durjak bolan. Bu diýmek bolýar 1 metr ýa-da ýarym metr araňyzda bir mesafe goýup bilseňiz, siziň üçin, siziň saglygyňyz üçin gowur we siziň öz çaglygyňyz üçin, enataňyz üçin koronavirus öldürücü diýip neme dilýär? Hawa koronavirus öldürücü ýöne kimler üçin öldürücü? 60 ýaşdan geçen garrylar üçin sebäbi olaň immuniteti düşük bolýar. Şo sebäplen koronavirus olaň arkaýyn neme diýip bilýär? Organlaryny iflas etmegine bir sebäp bolýar. Şeker keselleri bolan, sahry keselleri bolanlara özlerine gaty seretap bolmaly we üns bermelidir. Şolar ýaly vatandaşlar daşary çykan wagtyňyz, öýe gelen wagtyňyz eliňizde 20 sekundlap gowy edip ýuwsaňyz we agzyňyzy çaýkamaly, burnuňyzy sümkürmeli we ýüzüňizi zadyňyz gowy edip ýuwsaňyz, ana şonda koronavirusyň size yokuşmasa en azından %60% azalyanlar. Koronavirüs eger şu dağıtları etseniz bağışıklardan özünüzü arasında tutup ve hijyen tutan ýagdaýyňyzda koronavirüsü de en azından gelmegi peseliste bolýanlar. On iň diýiljek elbetde her kimiň ýagdaýy bar ýogu var. Onun vatandaşlar bu ma Türkmenistana ukol barada gep gidýär. Doktorlar ukol edýär diýip bir nime var, gurung var. O ýalňyş bolsa, o gurung on ýazat ýok bolsa, o gurung edilmer de
şolar ýaldak zat bar bolandan soň şu gurun ortada babymyz we men aýdyk geçetim gelýän zady egerde sizde doktorlar zastavit edip şu ukol urjak bolsalar hökman ýagdaýda knişkaňyzda ýazdyran. Näme ukol edilýän, näme sebäpden size düşünürsün, size düşünürmen, size ukol edecek olsa karşı görköz, karşı durun. Sizin karşı durýanyňyz üçin size hiç ile diýan berip bilýän däldirler sebäbi olur, yersiz yere ukol etmeye hakları yok. Eğer de zorlap ukol etseler ya da siz ukol edilen ýagdaýynda da sizin etmeli işiniz knişkalaryňyzda hökman ýagdaýda şu edilen ukolun ýazdyran. Şolar ýal ukol edildi diýip hökman ýagdaýda şonu ýazdyran sebäbi erteki gününe dokazatelstvo bolýar. Sizin janyňyzda nämeler edilýän, sizin islegiňiz, siz ukol edilip we size bir diýan berilen wagtda şo orta çykýanlar. Aýöne siz şonu ýazdyrtmasaňyz erteki gününe siz olan edýän zadyny dokazat edip bilmeýäňiz. Şo sebäpli watandaşlar şolar ýazdada sessiz galma. İň wärkide öz janyňyzy goran, Türkmenistanyň içindäki watandaşlaryma seslenilmeli, öz janyňyzy goran, öz çaglaňyzyň janyny goran. Bu günlerde bu bayram gününe bıçkış edetim gelen diýene şu Türkmenistan gaty howpasyna watandaşlarymız howpasyna bolandan soň halk bolup sessiz galmaýyn dedim. Sizem sessiz galmaň, ödüňiz üçin, çaglaňyz üçin, geleceğiňiz üçin sessiz galmaň. Şolar ýaly watandaşlar men aýtjaklarym şulardan baratdyr. Sag bolun, saman oturun, özüňize gowy seredin.